Taliban ekstremist toporunun Awganistanyň başyna gelmeginden bäri ýurt ykdysady krizis barhada agyrlaşdy. Ykdysady krizis sebäpli 23 million Awganly açlyk bilen göreşýär. Taliban dolandyrşyna anamsızlyk bildirýän gumanitar guramalar Awganistana kömek bermekde gyssananoklar we şu wagta çenli 7 million kömege mätäje ýardam edilendigi öňe sürilýär. Tebii gaz we elektrik hususyny daşara garaşly bolan Awganistanda ykdysadyýetiň çöküşi bilen bilelikde energiýa üçinçilik krizi hem ýüze çykdy. Bu ýylgyşda halk öýlerini nädip kızdıran meselesi entek Talibanyň ukybynyň daşynda bolandygyny halkara analitikler belläp geçýär. Awganistanyň içerki pul dolanşygyny we üçinçiligini Taliban başaryp bilmänligi sebäpli halkyň bir bölegi barter sistemasyna dolanmaly boldy. Bir näçe hassahana we okuw jaý pul dolanşygynyň ýoklugy sebäpli öz-özünden ýapyldy. Eski wagtdan beri Polşanyň Belarus serhedine göç krizisine karşı görüşi Ýewropa Birleşigi bilen Russiýanyň arasynda gibrit urş ýagdaýy ady berilen siyasi krizisten göremegine sebäp boldy. Bu göç krizisiniň döredilmegi Ruslar tarapyndan provokasiýalyny Ýewropa Birleşigi we Polşa öňe sürýär. Göç meselesine degişli Russiýa täze provokasiýalary döredip biljekligi barada Polşanyň premier ministri Morawiecki şeýle çykyş etdi. Wiemy o kontaktach. Russiýa Awganistanyň we Özbekistanyň ykdysady krizisten peýdalanyp, ol ýurtlaryň halklaryny Ýewropa dogry göç etmekliklerini manipulyasiýa edip biler. Bu ýagdaýa biz hem öz gedeňimizde taýýarlykly bolmaly. Morawieckiň bu sözleri Merkezi Aziýadan bolup biljek göçleri Ýewropanyň çägini görmek islemeýändigini görkezýär. And I think nobody has doubts that this is President Putin will continue such actions. Türkiýe ykdysadyýety soňky 20 ýylyň iň agyr günlerini geçirýär. Köp bilermenlere görä hakyky agyr günler öňümizde diýip gaýta-gaýta aşagyny çizýarlar. Türk lirasy 2021-nji ýylda 50 götürme ýakyn gymmatlygyny ýitirdi. Liranyň bu düşüşi önümçilik karhanalarynyň durmagyna we hatda bir böleginiň ýapylmagyna sebäp bolýar. Liranyň dollar garşysynda hümmetiniň gaçmagy netijesinde Türk halky köçelerde protest etmäge başladylar. Emma bu protestleri Türk telewiziýanlary ekranlarda bermändigi üçin ünsleri özüne çekdi. Mehmançylygyny gutarmaly diýen Balyk welaýatynyň baş tutan Tanju Özcan daşary ýurtlarda gelenleri komak üçin her hil kynçylyklar döredýär. Özjanyň bu kararlar Türk halky arasynda giňden kabul edilýändigi indi hiç kim haýran galdyranok. Sebäbi hem krizis döwürlerinde çöregini daşary ýurtlardan gelenler bilen paýlaşmak yerli halk üçin kabul edilip bilinmez mesele öwrüldi. Balyk welaýatynda Türk watandaşy bolmaýanlardan salgytlar dollar hasabynda alınmaga başlanyldy. Masal üçin suwuň 1 metr kubu Türk watandaşlaryna 4,5 Türk lirasy bolan bolsa, şol mukdar daşary ýurtlardan gelenler üçin $4,5 hökmünde hasaplanyp başlanyldy. Bundan sonra biz yeni önlemler almaya karar verdik. Önümüzdeki hafta belediye meclisi var arkadaşlar. Yabancı uyruklu kim varsa abonemiz su fiyatlarına, katı atık ücretlerine başta olmak üzere bazı kalemlerde 10 kat zam yapacağız. Yani Türk vatandaşı ile yabancı uyruklu vatandaş aynı fiyattan suyu kullanamayacak. 10 kat suya, 10 kat katı atık vergisine, ücretine zam yapacağız. Niye yapıyoruz bunları? Gitsinler istiyoruz. Bu misafirlik uzadı diyoruz artık. Benim elimde yetki yok ki zorla zabıtayla şehrin dışına bırakıp koyayım. Biz otobüs dolusu insan gönderdik. Otobüsler dolusu insan gönderdik. Bütün yabancı uyruklulara bu zammı yapacağız arkadaşlar. Zaten bunların %99'u da dediğiniz kesimden oluşuyor. Gitsinler dava açsınlar. Ben halkın tercümanıyım arkadaşlar. Biz bu şikayetleri... Stefan Löfven hökümeti jaýkyrlaryny kadalaşdyrmakda şolsuz bolandygy sebäpli parlamentde oňa anamsızlyk bildirildi. Şonuň üçin Löfven istifa edendigini, ýagny öz işlegi bilen wezipesinden aýrylýandygyny eglan etdi. Löfveniň ýerine Magdalena Andersson ilkinji aýal premier ministri edilip bellenildi. Emma sag merkezli partiýalaryň budjet teklibi parlament tarapyndan kabul edilendigi üçin çep merkezli Andersson 7 saatdan soň olan premier ministerlik wezipesinden istifa edendigini eglan etdi.
Şu wagt Şwediýada hökümet boşlugy emele geldi. Muňa garamazdan Şwed ykdysadyety hökümet boşlugyna da güýç gazanmaga dowam edýär.